Hallan kaçarlamda ölüm gözüme görünni şeylen görsem qarankırıp bir neçe bağlar görünüyor diye qaralıp. Ve şeyle bağ kan şu bağa gaşin yüreğim kuvvetlerini birime bağa gaşin bardım diye. Bağlara bardım. Ve iza ana bi mihrab kad kana ahduhu min mutaahidihi qariban. Görsem şu tadı bir mihrab ýaly bir ýa täze bir namaz okuyup giden ýanyk bir namaz jaýy bar diye. Ýa täze bir namaz okuyup giden ýaly namaz jaýy bar diye. Mescidin mihraby bir namaz okulan yer düzde takırja bolup durýar da awadan jawal. Ýa täze bir namaz okuyup giden ýaly namaz jaýy bar diye. İmäge içmäge da yok, bağın kölgesini özümi oklap süýnüp ýattym. Akşam asawjak ýel össe gerek diýip gişardım jotada diye. Felemma garabatis şems iza ana bishabbin. Gün ýaşdy, garanqyrydy, bir ýaş oglan geldi diye. Bir jawan oglan geldi, görünüp duran ýagdaýda muny görüpdir. Ýaş oglan geldi, bir beýik defere açyk ýerde ayagyny vurdy, şo tadan çeşme ýaly suw çykdy. Feşeribe ve tawazza ve qama fi mihrabihi. Şo suwdan içdi de dehret qıldy da ýanky namaz okuyan ýerinde Allahu ekber diýip namaza durdy. Allah'ın huzuruna girdi. Derrew turdum, barip şo suwdan bismillah içdim. Halwan içinden çykýan suw ýaly hem doýurýar, hem ganderýar, hem süýji, hem gönülmäşlik. İçdim ta doýdum we gannymdy. Oşa suwdan dehret qıldym we menne gapdalyna durup Allahu ekber diýip menne namaza durdum diye. Hatta baraka umudus sabah. Ta daňatdy diye. Hem ýanky ýaş oglan Doroni wezdi ve aytti qat ses bilen. Zahaba al-leylu bima fih. Ve lem aqdi min khidmatika wataran. Ve la min azbi mahi munajatika shataran. İlahi khasira man attaba li gayrika badana. Ve elja ila siwaka himmata. Dört kifaytı diyahum. He gece geçti Hudaya hiç tat hıtmatın edip bilmedim bir. Gece geçti Hudaya sen huzurunda durumda akyan süýji suwdan süýji de ganmadım men daňatdy. 2. Awwal qysy Hudaya sen hıtmatyň men bitirip bilmedim ondan doýmadım. Yüregim häzir bolmady aýtýan jirem. İkilenjisi Hudaya sen huzurunda durumda bir süýji de akyp batan suwdan süýjiräkdi. Men ganmadım daňatdy. Daňatsa nefil namaz okap bolmaýardy. Teheccüdden çıktım diýdi da. Hawada Hudaya diýipdir. Senden başga da, sen razyçylygyňdan başga da özüni ýadatýan adam çyn kösenini diýipdir. Sen razyçylygyňdan başga da özüni kösek kesip bererler çyn kösenini diýipdir. Ve Hudaya senden başga da gaýratlaryny gurdup kesip beren adamlar kösenini şolara diýipdir. Şey diýip de ogra berdir. Men izinden qıýgırdım. Hey dur oğlum, hey oğlum neydim diye. Billezî menahaka lezî zerragab fe ezhebe anke melâle ta'ab. Gününüp ibadet edip yaltalyk bilmeýän ýaş oğlum dursana diýdim diye. Mena bir garyba ýat del adam diýip ýolly bilema özümde haja barýadym. Ýolly ýitirdim. Ulugum da ýok, içmäge suwum da ýok, ýere naharym da ýok. Men bir ýoly salsana, bir ýaňa ýetirsene diýdim diye. Bir kefe aýdyp duran Hazreti Zunnun Misriha beýik ewliýalardan.